Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Ýygnda Türkmenistanda Matumuly Pragynyň şygryýet güni bellenilýär. Onun ozal her ýylyň 18-nji maýyna Konstitusiýa güni bilen birlikde bellenilýän Matumulynyň şygryýet güni 2017-nji ýylda Konstitusiýadan daşlaşdyrylyp medeniýet we sunugy değişiklikleriniň güni bilen birlikde bellenip başlandy. Soňky 2 asyrdan gowrak wagt bäri türkmen halkynyň umumy hakydasyny, aňyny we ruhuny ornan onun türkmençe dünýä garaýyşyny we türkmençe gödýetimini kemala getirmekde aýratyn missiýany ýerine ýetiren beýik akyldar, görnükli şahyr hemde milli ilhamyň gözbaşy Matumuly Praga agdybirligiň we jewitligiň öçmejek şuwlat hökmüni türkmen halkynyň taryhyny öçmejek ýyl galdyrdy. Ýöne barıp geçen asyrdan başlap onuň işleriniň töweregindäki jedeller köpelmese azalmady. Kimler onuň käbir goşularynyň ýoýlandygyny, täzeden ýazylandygyny ýa-da onuň düýbünden ýazmadyk fetirleriniň Praga daklanyny öňe sürdi. Belli suratkeş Ayhan Hacıýewiň çeken Matumuly portretiniň esasyny türkmen halkynyň hyýalyna janlanýan Pragynyň daş sypaty garaşdyryk ýyllaryna üýtgedildi. Onuň Hacıýewiň portretinäki baş gaby çykaryldy. Oňa derek Matumulynyň heýkellerine we suratlaryna selle oturduldy. Onuň garaşdyrylygyň ilkinji ýyllaryna Konstitusiýa güni bilen birlikde bellenilýän şygryýet güni Konstitusiýadan daşlaşdyryldy. Hatda onuň türkmen paýtagtyna kök salyp mesken tutan meşhur heykelini şäheriň çetine göçürmek tagallar edildi. Ýöne erkin pikirli ýazyjy şahirlerini onuň başyna oturdulan täze selläniň ne de onuň heykeliniň şäheriň çetine çykarmaga synanşyk edilmeginiň ne de onuň şygryýet gününiň konstitusiýadan daşlaşdyrylmagynyň beýik akyldaryň milletiň ýüregine tutan münasip ornuny täsir edip bilmejekdigini aýdýarlar. Dünýä türkmenleriniň bu sany Matumuly Praga baradaky gyzykly söhbetdeşliklere gönükdirýär. Gepleşigimizde beýik akyldaryň erkin türkmen jemgyýetini bina etmekde bitiren işleri galdyran ýyllary barada gurrun etmek üçin Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Halyny çağırdyk. Hudaýberdi häzirki zaman ölçegleri bilen syn edilen Matumuly Pragy raýat aktivisti bolup durdyýmaga esas barmy? Ol goşgularyny we hereketlerini adam hukuklarynyň aladasyny edipdir, halky jewitslige we agdybirlige çağırypdyr. Çok garaşdym, ajabeýam gelmedi diýip jewitlik arzuwlapdyr, milli jewitlik arzuwlapdyr. Bu arzuwlardan onuň syýasy ihlasy we syýasy ilham barada pikir ýöredip, raýat aktivisti bolmak bilen bir hatarda, görnükli dana, parasatly, şahyr, akyldar bolmak bilen bir hatarda ol syýasy liderin bolup durdyýmaga esas barmy? Elbetde, sebäbi Matumuly Pragy olaryň her biri diýmekden hasy korrakdaky durýan şahsiýet, ol ören şuň durmuşyň tähili meselelerini öz içine alan, şol bir wagtyň özüni türkmenleriň umumy döwlet bolmak, bir bütöw döwlet bolmak, ol döwletiň nähilrak bolmalygy barada gaty çuň pikir ýöredip bilen adam özüm Matumulynyň şol arzuwlaryna häzirki günde de ýetip bolanok. Ilki bilen türkmen binasy diýen goşgyny alyp görsek, onu eger şol erkin bolsa, ol türkmen binasy ýagny türkmeniň bir döwleti bolup biler diýip aýdýar. Erkinligi baş planda goýýar. Şoň bilen birlikde şol erkinligi gazanjak adamlar barada da durup geçýär. Ol öz döwrüni şeýle bir öňe saýlanyp duran adamyň göze iýilmeýändigini aýdýar. Kim görüpdir koý içinden gurt dörer diýär. Kim görüpdir goýunyň içinden gurduň dörejekdigini diýär. Şoň bilen birlikde ýene şol erkin döwlet meselesine gelsek, ol Nowşirwan döwrüni arzuwlaýar. Nowşirwan padşa döwrüni barp ýatan bir adalatlyk ýa-da ideal ýokary görnüşler bolmasa da onuň özü öz territoriýasyny padşalygyny berkitmek üçin töweşler alyp barpdyr. Ol görüşipdir. Ýöne Nowşirwan döwrüni bir erkinlik bolupdyr. Olum adam nerede ýaşasa da ol erkin bolupdyr. Aýdaly bir çeşmäniň boýnuna bir suw çykyp duran ýerde aýdaly bir 5-6 maşgala ýaşaýan bolsa ýa-da bir maşgala ýaşaýan bolsa hiç kim şonuň mülküne de bilmändir. Ne Nowşirwanyň şol taraplary beýik bolupdyr. Nowşirwan adamlara gazanç etmäli, öz gün güzeranyny aýdamaga şert öretmek üçin näme iş edýän bolsa, şol işine täsir bermezligi öz resmilerine tapşyrypdyr. Bizim häzirki döwrümizde de şol şertler, şol erkinlikler ýetmeýär. Matumuly şoň bilen birlikde ýerli hanlaryň has
çakdan çıkýandygyny aýdýar. Meselem Göklen hany hadis çakdan çıkýar. Inni onun bilen näme bolsa görülsün, on garşysyna durmak gerekdiğini ýaly pikirleri öňe sürýär. Şular ýaly pikirlerde ol jemgyýetçilik pikirlerini ilerledýär, ýagny jemgyýetiň aktivligini güýçlendirýär. Şonuň üçin Magtymlynyň zirkasyndaky ýurt, döwletlik hem adam hukuklary, adamyň mertebesi baradaky pikirler gatwyr ýetilik bilen, durmuşy şertler bilen öňe sürilýär. Onun haýsy işleri şol döwrüň jemgyýetçilik şertlerini, şol döwrüň şertlerini öwrenmäge ýardam berýär, Hudaý berdi. Ne bir yerde aýdyp otursaň iş kän, muň Magtymlynyň aslında ähli işini öwrenmedi. Her bir eserini, meselem bilki bilen aýdaly şol ýurdun garaşsyzlygy barada, türkmen halkynyň täze dörejek döwletiniň garaşsyzlygy barada. Bizim bilişimiz ýaly Şowdurhan ýaly serdarlar Awganistanyňky Ahmet Şahdan ýardam isläp gitmek isläpdir. Ýagny türkmenleri kaýsy da bolsa bir beýik halkyň bir kuwatly serdaryň ýardamyna görmek isläpdir. Ýöne onuň ýörüşi başa barmandyr. Şowdurhan üçin diýen eserinde bu meseleler bolýar. Şonuň bilen birlikde häzirki Türkmenistanyna da biz ol bilen Moskwadan ýardam isledik. Bizim şam çyrağımız, bizim çyrağımız, bizim ýol görkezjimiz Moskwa hem şol ýerde oturan serdarlar diýip düşündik. Hem şonu öňe sürdük. Garaşsyzlykdan soňky ýyllarda Türkiýany öňe sürmeklik ýa-da başga bir döwleti öňe sürmeklik ýoň boldy. Ýöne şu işleriň netijesiniň başa barmaýanlygyny, ondan halk köpçüligini, beýle bir peýda gelmeýänligini Magtymly aýdypdyr. Şu meselelerde Magtymlyň sapa almak mümkin. Döwrüň şertlerine görä, häzirki döwrüň şertlerine görä global dünýäde ykdysady gatnaşyklary ýoly goýmak üçin, ýani feodal gatnaşyklary ýoly goýmak üçin halkyň durmuşyny, ýaşaýyş durmuşyny üpçün etmek üçin bolup bilermi? Magtymly muňa garşy çykypdyr diýýäňmi, Hudaý berdi? Ýok, Magtymly kimdir birini arka saýynmak meselesine garşy çykýar. Kimdir birini arka saýynmak, kimdir birini lider hökmünde, milletiň öň başçysy hökmünde saýlamak meselesini, onda da daşary ýurtda turan birini şeýle derece saýlamak meselesini öňe sürýär. Ol ykdysady meselelere giren ok, ýa-da özara insan gatnaşyklary meselesine giren ok. Ol gaýta şeýle gatnaşyklaryň bardygyny aýdýar. Magtymly iki sany goşgy bar, bir goşgysyny aýdýar, milletiň häzirki gep gurrundan aladasyndan jür bolup men başymy alyp gitmäge diýär. Ýagny men şundan mecbur boldum başymy alyp gitmäge diýär. İkinci bir tarapdan öz ýurdumdan aýrylma diýär. Ne elbetde meniň çakçenim, meniň şahsy çakçenim, şol döwürlerde de adamlar meselem Türkiýe ýa-da Iraga gidip gazanç eden bolmaklary mümkin. Gazanç üçin giden bolmaklary. Sebäbi şol ýerler şo döwürlerde Magtymlydan öňräki hem Magtymlydan soňky döwürlerde İslam dünýäsiniň, onu da sünni mezhebine uýan İslam dünýäsiniň merkezleri bolupdyr. Ulu şäherler bar, İstanbul ýaly. Ol ýerde de gazanç etmek, gün güzeran dolamak ýurdun içinden ganimet bolan bolsa gerek. Şoň bilen birlikde Magtymly ýene daýýar, bir awlyjak bolup sen bama düşme diýär, bilbili ýaly. Ýagny duzoga düşme diýär. Ol duzoga düşmezligi, bir öz ýelinden beýle bir uzoga gitmezligi özüne pende diýär, özüne maslahat berýär. Ykdysady taýdan. Şoň bilen birlikde ol daşardan kimdir birini ag edilmek meselesine oňa garşy durýar. Magtymlynyň häkimiýet bilen gatnaşygy barada görüňetsek, Hudaý berdi, onuň hanlar we beýler barada käbir goşgulary bar. Şol sany şo döwrüň resmi däl ýöne halkyň aňyndaky hökmürwan güýjüň, ýagny mollalaryň taglimatlaryna da watyl tanqidi çemeleşipdir. Şoňa meňdeş meseleleri siz ýazyjy hökmüne Magtymlynyň haýsy işlerini görýäňiz? Ol bilenine ýykawaşlady diýen eserinde Urrumsudan bolan haramkor beýler ýurdy bir ýanyndan ýykawaşlady diýär. Ýagny ýurdy ýykýanyň beýlerdigini aýdýar. Şoň bilen birlikde ol şol beýleri gollaýan, ýagny şolaryň ideýalaryny wagt edýän ýa-da öz çykyşlaryna şol beýleri propagandaýarlayan mollalara da diýip geçýär. Ol meselem 60 ýaşan 70 ýylky soplar az galanlar ay günüňiz batmaga diýär.
Inni şuadaki başka setere üns verseniz 60 yaşan 70 yılka soplor diye. Yani soplorun özü yaş. Yani olorun döwri, olardan has öňden gaýdýa. Şol siýasat ýagny soplorun alyp barýan siýasaty ondan has öňden gaýdýa. Şonuň bilen birlikde magtumuly hiç ýerde şol mollulary ýa-da şunu beňdeş özüni kult saýan adamlary bir aýratyn hormatlap, oňa nähilidir bir sadaka bermekmi ýa-da bir para peşkeş bermekmi ýa sowgat etmekmi şol meseleni öňe sürenok. Ol gariplara zadyňyz bolsa beriň diýe, aç galan adamlara beriň, yetimlere zadyňyzy beriň diýe. Sen yetime bir zat berseň, ertesi gün ýygyňdan barar diýe. Ol şol pikiri öňe sürýär. Şoň bilen birlikde ol ýerde derwişi görseň, ondan doga al diýe. Ýagny hak taala diýip öz günü üçin gezip ýören derwiş ýaly bir päkize ruhy arasynda adamy görmendir. Hut şonu öňe sürýär. Şoň bilen birlikde şol päkize adamyň hak ýolunda gezip ýören derwişi goýmadylar öz ýoluna gitmäge diýe. Hatta şolar ýaly adamyň öz ýoluna gitmegine päsgel berilendigini, ýagny beýleki bir tarapa şol begilermi ýa-da mollu soplarmy şolaryň tarapa çekiljek bolmanyny açyk aýdýar. Häzirki garaşsyzlyk ýyllary magtumulynyň şol başda da aňdaýyşymyz ýaly çok garaşdym ajap ýam gelmedi diýip laryny çeken döwrüni meňdeýärmi? Şeýle de haýsy döwrü ardulapdyr. Magtumuly Türkmenistana häkimiýet geçen 30 ýylyň dowamyny magtumulyny sygdyrdymy siziň pikiriňizçe? Ol şeýle hakykatdan hem ol başka aýdalan pikirler, meselem Türkmen binasy ýa-da Türkmen döwletine ähil bolmaly ýa-da Türkmeniň agzyrlygy baradaky aýdan pikirleri elbetde şahyryň öňkü dörejilik, irki wagtdaky dörejiligini, ýaş döwrüni, entek ihlasly döwrüne degişli bolmagy mümkin. Sebäbi şol ýaşda ol öz döwürdeşlerini, gaýratly ýigitleri söwüşe çagyrýar. Bir mert bolup halkyň öňüne düşmäni çagyrýar. Ömrüniň ahyrynda bolsa çok garaşdym, azybeýäm gelmedi diýe. Ýagny şol eýämiň gelmedigini aýdýar. Inni şu ýerde ýene bir hakykaty ýatlamak gerek. Ol Gurban Durdu Zelili, ol magtumulynyň ýegeni hem magtumuludan soňra ýaşap geçen uly şahsiýet. Zelilide şeýle setir bar. Görmedik ýagşy döwrüni diýe. Zelili aýdýar, "Muň hiç bir ýagşy döwrüni biz görmedik" diýe. Ýagny magtumuldan soňra da şeýle bolupdyr. Zelilem öz döwrüne bir näçe hanlar wurtdyr, begiler wurtdyr. Ýöne şolaryň hiç biriniň ýagşy bolmadygyny Zelili aýdyp geçýär. Indi biz öz döwrümizde gelsek, meselem Sovetler zamanynda türkmenler bagtly durmuşa ýetdi diýip aýtdylar. Aýdym edip aýtdylar, ony bir näçe ýere gaýtaladylar. Ýyllar boýy gaýtaladylar. Garaşsyzlyk zamanynda Türkmenistanyň ilkinji prezidenti biz Türkmeniň altyn asyryny indi urýas diýdi. Ýagny biz gowluga indi gelýäs diýdi. Ondan soňky ikinji prezident ol häzir aýdýar biz Türkmeniň gowy döwrüni häzir gurýas, indi gurýas diýe. Olam edil şu gün gurduk diýenok. Ertirki gün gurjakdygyny aýdýar. Şeýdip şol ýagşy zaman bir gynansalam şol ertirki güne geçip otyr, ertirki güne geçip otyr. Şol pikiriň göz açynda da magtumulynyň şol aýdan sözi çok garaşdym, azybeýäm gelmedi diýeni ýatan ýaly bolupdyr. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.